Daşoğlu vilayetinin Könürgenje trawynyňky paýty egirji kärhanasyny dürli belgili ýokary hili ýüplü önümden uly meçhurlar öňürlýär. Bu ýerde öňürlen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary islegler münasip bolýar. Kärhanaň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalaryň dürli görnüşli ýokary öňürjilikli egirji enjamlary bilen öpçünedilenler. Bugün şol ösen enjamlar yerli hunärmenler tarapyndan başarjaglyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hunärmeniň ählisem özleriniň iş ussatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öndürmeklige bagş edýärler. Gazanylýan netijelere kärhanada zähmet çeken işgärleriň ählisem özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hunärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öndürilýän ýokary hilli önümleri görünýärdi. Gowunç buýsanjyň artýar. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary, şoň ýalan beýleki ähli iş şertleri hunärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanylyp öňürjilikli işledilýär. Kärhanada hereket edýän barlak hananyň hem ýöreteleşdirilen kemil enjamlar bilen öpçünedilmegi öňürleýän önümden hil derejesiniň hemme tarapdan talaba kesitlenmegine mümkinçilik berýär. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda ýetişdirilen hasly, harytlyk derejesine çenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakyndaky wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň misallar. Bu kärhanada öňürleýän ýüplük önümden uly bölüginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna ugrudylýanlygy bellenmäge degişlidir. Şeýlelikde olar taýýar önüm görnüşine çenli, güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Kärhananyň işgärleri ykdysadymyzyň ygtybarlygyny hasaplanýan, dokma pudugyny berýän hemişelik ünsü we gollaw üçin Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza özleriniň ýürek töründen çykýan alkyşlaryny aýdýarlar. Hemde ilkinji günlerden täze ýylyň belen sepetlerine tarap önümli barýarlar.